Peşew etmekligiň hakynda nagadar adamlaň peşewiň hakynda muşkili bar. Ýagny aýak ýola gitýärler. Otam aýak ýola ýuwunyp bolandan soňram şu bir zat peşew nagadar adamyňkydan gaýtýar aňyrdan. Nagadar adamda bar weswese bolýarlar. Gaýtýarmyka diýýärler. Gözleýärler zat ýok, gözleýärler zat ýok, gözleýärler zat ýok. Olam olakan janlarynyň bir ýagysy şo. Dykgat ediň, Pygamber Hudaýyň mübarek sözi. Gabr azabyň köpüsi şu peşewe habardar bolmaslykdan diýipdir. Olam şu taýdan hetmin gerekli şuň hakynda gawy suratynda sübürmeklik, gawy suratynda ýuwunmaklyk. Bu wagt suw ýok bolýar, tertek bilen. O bolmasa daş bilen. Gawy edip şony sykyp suwuny almaklyk gerek. O bolmasa desmal kagyzy bilen şu suratynda. Haýsy bir zada şu suratynda şon peşew edeneňde arassalanmaklyk gerek. Oňki gawusy näme? Tertek bilen suwy üýşürmeklik. Ýa daş bilen suwy üýşürmeklik. Ýa ola bolmasa desmal kagyzy bilen suwy üýşürmeklik. Ýöne uça gawy edip barahym Näme etýärsiň? Tertek bilen, daş bilen suwuny alýarsyň, ondan soňra ýuwunýarsyň. Ikisini üýşürip bolsa, bu beter gowy ýani. Muňa muňa ýeter zat ýok. Ýöne nägadar adamlar bolýar, çyndan şoň hakynda muşkili bolýar. Ýani wagan aňyrdan bir zat gaýtýar. Gaýtýan adamlar hetmin şoň hakynda bir emal etmeklik gerek. Dükdere barmaly, Tebibe barmaly, bir iýmeli-içmeli zatlar bolýar. Şo zatlar raýat edenlerine näme etýär? Şo zatlar aýrylýar gidaýýar. Nagadar wagt bolýar, nagat adamdan belli bir adaty bolýar. Yani şo biziň öz belli ýoldaş ýoldaş oglanlaryň içinde bar-da. Aýak ýola gitýärler, ýuwunyp çykýarlar. Sonra bir 5-10 naga gezýärler. Om ne beýtýäň diýende, Onda diýýär, bäş-on dagdan soň bir gatra gaýtýar diýýär. Şo gaýtjak wagty belli bolýar diýýär, ýamaşan baryp diýýär, şo bir gatrany ýuwunyp diýýär, ýamaşan çykyp gaýtýar diýýär. Şu suratynda şuňa habardar bolmaklyk gerek, ýagny şony ýogsam eger şo bada habardar bolunmasa, Pygamber Hudaýa mübarek sözi gabr azabyň köpüsi Şol peşewe habardar bolmaslykdan diýipdir. Indi arada bir gürrüň bar. Nagt adamlama weswese bolýar. Ýani hiç zat ýok. Ýani hiç zat ýok ýani. Ýani barahym bir gelýän ýalak göwünde. Oň özüne agram berýär, bykynyna agram berýär. Gelýän ýalak gözleýär zat ýok. Gelýän ýalak gözleýär zat ýok. Oň ol adamlar weswasy bolupdyrlar bilýäňmi? Weswasy bolan adamlaryň hakynda kitapda gelen dessur şy. Ýa başda aýtdym a, bu gürrüň gowşatmaly gürrüň däl. Çyndan bir zat gelýän bolsa, şoňa bir tertip düzüp şu gelýän zady bar ýuwmaklyk gerek. Ýaňky aýtşym ýalak. Ýuwunýar, ondan soň gadam urup gezýär, ýamaşan ýuwunýar. Nagt adamlar arçynýarlar. Nagt adamlar barýan ýere urýarlar, hulasy şo gaýtjakdan gaýtdyrýarlar. Onam şeýdip arassalanýarlar. Ol adamlar hetmen şeýtmeklik gerek. Bolmasa tebip dükdere baryp-da, şoň hakynda mahsus bir şoň aýdan zadyny etmeklik gerek. Ýöne gada adamlar bilen weswese bolýar, hiç zat ýok. Hiç zat ýok. Şerigatda şerm ýok. Wagty ki sen ýuwunýarsyň eteki lüläni gaw edip üç sarap sykyp bara hem sykyp ýuwundyň dämi? Ondan soňram şol ýamaşadan barlap Ýamaşjadan şundan bir zat gaýtýarmy diýip, lüýlänme Rahym, bagyşlaň-ha, süýndirip bereli ba. Oň beýtseň gaýtjaklygy belli däl oň näme. Aňyrdan bir zat gaýtmaly-da, bilýäňmi? Öz biliňden üzülýär aňyrdan. Şol aňyrdan özi üzülip gaýtmasa, bärdäkini lüýlesini bar Rahym süýkdürip sen goýaňa çekseň, o belli däl bir zat gaýtjaklygy. Ýuwundyň, zat etdiň, dige el çek ondan. Şu durşuna duranyna zat gaýtmasa, ony indep bermeli. Aňyrdan gaýdandan soňram, o hotpot gelýär ahymet aňyrdan, şeýle dälmi? Onam şo suratynda göze, weswese bolup dur tarap, gözleýär zat ýok. Gözleýär zat ýok. Şonda näme etmeli weswese bolanda? Imam Azam rahmetullahi aleyhiň şägirdiniň bir kitaby, Imam Muhammed rahmetullahi aleyhiň kitabynda Muatta Imam Muhammed diýe. Şonda şu tertibi beripdirler. Bir adam näme etmeli diýipdir? Weswasy bolan adam. Bir penje suw al arkanam ýuwunyp bolýar, tekmil ýuwundy indi. Bir penje suw al arkanam diýýär, çermegine sepmeli diýýär. Çermegine sependen soň turup gaýtmaly. Şeýtan weswese etýär diýýär, gaýtdy-ha, geldi-ha diýip aýtýar diýýär. Ýok, ýaňy özüň suw sepdim diýip aýtmaly diýýär. Ýa başyna öwräjik gidýär. Indi men muny açyklap aýtjak bolýan. Ýani kitapda elfazda bu forum däl. Barýan däherdiň başyna, däher kyljak otuň ony. Ýene-de şeýtan weswese etýär. Geldi ha diýýär. Gelenak, ýaňy özüm suw guýdum diýmeli diýýär. Ýamaşa dehek kylyp bolupdyryn, gel sübürip durun, el-ýagyňy sübürip durduň, ýüzi-gözüňi sübürip durun, dehe namaz okajak bolýaň. Şeýtan ýene weswese etýär, Geldi-ha diýýär. Gelenak diýmeli, özüm suw guýdum diýmeli. Şo ýaňky suwdan diýip aýtmaly diýýär-de. Oma ahyr namaz okajak bolupdyň, ýene weswese etýär, ýene şeý diýmeli. Indi Allahu ekber diýip namaz durduňmy? Şeýtan ýene weswese etýär, Eý, sen geldi-ha bir zat. Dehetsiz namaz okypdyň diýip aýtýar diýýär şonda şeýtan. Şeýdýär-de, çyndan-da. Şonda näme diýmeli diýýär, saňa näme? Dehresiz namaz okajak diýip aýtmaly diýýär şoňa. Sen şoňa el çekmeli daşyndan. Ýene şu weswesäň ugruna düşseň, babar etmän näçe sagat deşşüde durýan adamlar bar. Näçe sagat? 8 sagat hammamda bar ahym çykman duran adamlar bar. 8 sagat şu weswasyň üstünde bir ulakan dert da bilýäň. Olam şu taýdan inşallah şu weswasyny Ýene birinde şükür bilen gowşatjak bolamok ha. Nagat adamlar çyndan muşkili bar. Olar ki tertiplerini görmeli. Nagat adamlar çyndan weswese bolýarlar. Hiç zat ýok. Oşa weswese bolýan adamlaryň tertibi näme? Ýaňky ýalak şony weswese bolan suwjaz biraz gurakanam şo suratynda suwdan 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 diýakanam sowuk gobermeli. Näçe gün indemeseň, soram näme etdi şu zatlar? Saudiýa gitýär. Emma eger şu meýdanda piruz bolmasaň malahym, otam görseň şyň şu derekli namaz nep berip beremma. Meň peşewim gelýär diýip bilýärmi? Allah sen jümle towfik bersin.